Salam qadirli ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşimize hoş geldiniz. Men yine de bugün sizin bilen Hudaýyň perzentleri ve Hudaýyň miras düşeri barada gurrun etmek isleyen. Çünkü İsa bizim her birimize iman edenlere siz menin perzentlerim, eğer perzent olsanız menin miras düşerim diye. Gelin Rimlere yazılan hattın 8. babının 17. ayadına okalım. Şeýlelikde perzentleri bolan olsak, onda miras düşeridiriz. Hudaýyň miras düşeri bolýan bolsak, onda İsa Mesihiň hem mirasdaşlarydyryz. Biz İsa Mesihiň gören görgülerine şärik bolýan olsak, onda onun şan şöhratyna hem şärik bolarız. Yine şu ayatda iki zat orada gurrun edýär. Eger perzent olan olsak, Hudaýa iman edip, Hudaýyň mukaddes ruhundan doğulan olsak, şol içimizdäki Hudaýyň mukaddes ruhu bizim Hudaýyň perzenti bolandygymyzy tasdiklayan ruhdur. Halas bolandygymyzyň girebidir. Eger perzent olan olsak, elbette biz Hudaýyň miras düşeri, Hudaýyň padşalygynda, Hudaýyň eýe bolan bar zady bizinki, biz de Hudaýynki. Çünkü biz Hudaýyň bar bolan zatlaryna, ähli Hudaýyň yaradan zatlaryna biz de eýe bolýarys. Çünkü biz onun miras düşeridiriz. Bu nähili beýik bir zat. Perzent ve miras düşer. Geçen gepleşiklerimize de sizin bilen giňişleýin gurrun edipdik. İsa şeýle diýdi. Men size bundan artık kul diýmerin. Çünkü kul agasynyň näme edýänini, hojaýynyň näme edýänini bilýän däldir. Men size dost diýdim. Çünkü atamdan eşiten ähli zatlarymı size berdim diýe. Hiç haçan hyzmatkär ýa-da kul hiç haçan hojaýynyň bar olan emlegine mirasdar bolmaz. Ol diňe işleýän hakyny alar, işleýän aýlygyny alar, näme gazansa eden hyzmatynyň paýyny alar, emma hojaýynyň bar olan mal mülküne hiç haçan hyzmatkär miras düşer bolup bilmez. Miras düşer diňe şol hyzmatkäriň ogly ýa-da ogullygy alan ogly ýa-da öz ogly tapawdy ýok. Oglum diýip miras düşer diýip bellän adamy hojaýynyň bar mal mülküne, emlegine miras düşer bolar. Siz bunu gaty gowy bilýäňiz, çünkü durmuşda da biz beýle zatlar görýäs. Bizim medeniýetimizde iň kiçi ogul ata-enesiniň bar öýüne, jaýyna, mal mülküne miras düşer bolýar. Ýahudularyň medeniýetinde, olaryň däp desturlarynda ilki doğulan ogla ähli miras, ähli atasynyň mal mülki berilýär. Emma günbatar yurtlardaky Grek külturundan, Rimlilerin külturasında, olaryň medeniýetinde bütün näçe sany, 3 sany çagasy bolsa, 3 sany çagasyna ata-enesiniň mirasy deň paýlanýar. Ogly bolsun, gyz bolsun, ata-eneniň mirasyndan ähli çagalar deň paýyny alýarlar. Dünýäde dürli hili düzgünler, dürli hili däp desturlar bar. Emma Hudaýyň düzgününde, Hudaýyň padşalygynda, eger biz hakykatdan Hudaýyň perzendi bolan olsak, diňe perzent ýa-da oglum ýa-da gyzym diýe Hudaý, bular meniň miras düşerim, bular meniň mirasymdan paý alýarlar diýerler. Men ogluk barada, miras barada gurrun eden wagtynda ýene durmuşda görýän zatlarymdan mysal alýan we yüregim şeýle ruhlanýar, köp zatlara göz ýetirýän. Yadıma düşýär, häzir hem bar, meniň köp dostlarym daşary yurtlarda, baý yurtlarda ýaşaýan adamlar, Norwegiýada, Ýewropada, Amerikada ýaşaýan dostlarym, olar garyp yurtlardan, geçen Sovet respublikalarından, Afrika yurtlarından, Aziyadan, her hili yurtlardan, adamın köp ýaşaýan ýerindäki yurtlardan özlerine ogulluk alan dostlarım var. Men şol çağaları uzaktan synlaýadym. Dostlarım bilen gatnaşan wagtynda entegem synlaýan. Nähili çağaları ogullugy aldylar. Ve ogullugy alınan gyzydyr ogullaryna näme zatlar berdiler. Bu meniň Hudaýa bolan imanymda nähili İsa Mesih arkaly Hudaýyň ogly boldum. Nirdetdim, nirden Hudaý meni çıkardı ve Hudaýyň ogly bolandan soň meni ne derecede bereketledi. Bu zatlar bilen deňeşdirýän.
Gözüňize getirip görüň. Bir garyp ýurtdan bir dostum ýaş gyzjagazy, 2-3 ýaşar gyzjagazy özleriniň gyzy bolmanlygy üçin şol gyzy ata-enesi taşlap giden we yetimler öýünde ýaşaýan 2-3 ýaşar ýaş gyzjagazy gyz edip bir garyp ýurtdan alyp Norwegiýa gyzlygy alyp geldiler. Bu gyz ilki başta gelen wagtda kiçijik entek kän gepleben bilen ok, Norweç dilini hiç geplep bilen ok. Onu gyzlyga aldylar we oňa egin eşik berdiler. Onu iýdirdiler, geýdirdiler. Oňa öý berdiler. Oňa öz atlaryny berdiler. Ol hemme çağılar ýaly, Norwegiýadäki çağılar hiç bir kemlikde ýaşamaýar. Olar ähli taraplayın yeterlikli ýaşaýarlar. İlki bilen çağılar bagyna gitdi, okuwa gitdi, dil öwrendi, okuwy gutardy. Häzir öz başdak öz durmuşyny gurup ulaldy ýanky gyz. Bütünle ýanky gyzyň gyzlyga alynan gyzjagazyň durmuşyna seredýän we nirden öz ene atasy onu dünýäge indiren ene atasy gerek däl diýip olar garap bilmän, içki içip, alkogolik bolup, ol gyzy ertip yetimler öýüne tapşyrdylar. Doglandan bäri ret edipdirler, gerek däl diýip tapşyrypdyrlar. Gyzjagaz ilki ömrüniň 2-3 ýaşyny nähili derejede yetimler öýünde bilýäňiz nähili seredilýär. Nähili ýerdedi. Karnı doydumu, doymadymy, başga çağılaryň içinde nähili oňa ünüs berildimi, berilmedimi, söýgü nämedigini gördümü, görmedimi, nähili agyr ýagdaýda ýaşan gyzjagazy alyp getirdiler-de öz öýüne, özünden doğulan gyzy ýaly. Oňa at berdiler, öz adyna geçirdiler ýanky gyzy. Bütünle onu söýgü bilen gurşap aldylar. Ol gyzyň yetmezi näme kemi bar bolsa, ýanky gyzlyga alan maşgala onu doldurdy. Bugün ol gyz şeýle bir akıllı, bilimli, okup okap, işe girip, öz durmuşyny gurup, şeýle nirden gelip nire onu getirdiler. Başka çaydan wagty bir kirlikten, bir taşlandy, hiç kime gerek däl diýen bir garyplykdan onu getirip bir ähli zada eýe bolan bir yere getirdiler. Bu gyzyň durmuşyna sereden wagtymda men ogulluga alınmagyň nämetigi barada görüň edýän. Bu bizim her birimize mengzemeýärmi? Biz de günäniň guluduk. Günä bizi ýenjip, ezip, şeýle bir aşak düşürdi bizi. Şeýle günä bizi gulçulukda depeledi, ýok etdi. Nähili derejeden İsa Mesih bizi halas edip, garankylykdan ýagtylyga çykardy. Ýagtylyga çykaryp, sen meniň perzendim, men seni ogulluga, gyzlyga aldym, sen meniň perzendim. Eger perzendim bolýan bolsaň, sen meniň miras düşerim diýip İsa Mesih biziň her birimize bu ýaşaýyşy berdi. Halas edenden soň, näçe ýyl bäri biz Hudaýa inanýan bolsak, Hudaý biziň ähli gerek zatlarymyzy ýetirýär we bereketleýär. Ol bizi ähli günälerden halas etdi we tämizleýär. Ol biziň içki dünýämizi üýtkedýär. Ol biziň ýaşaýyşymyzy, ol pikirlerimizi değiştirýär, üýtkedýär. Ol özüne meňzeş edip bizi her gün terbiýeleýär. Bize hiç kimin, köp adamlar ata-enesinden ya geçmişinden mehr, söýgü alada görmedik adamlar Hudaýyň söýgüsü bilen nähili dolan wagtynda ýanky surat, ýene ýanky mysal meniň göz öňüme gelýär. Bu nähili täsin zat doganlar. Men pikir edýän hiç bir adam beýle Hudaýyň merhemetini ret edip bilmez we Hudaýyň beýle merhemetinden muňa garşy çykyp bilmez. Sebebi adam nirden gelenligini bilýär. Eger şol gyzjagazy gyzlyga almadyk bolan bolsalar, belki onun durmuşu da yetimler öýünde ulalyp, öz ene atasy nähili alkogolik bolan bolsalar, ol da bir günälere, şeýle bir ýagdaýlara başvurup, o gyzyňam gelejegi ýa bolardy ýa bolmazdy. Emma gelejegi, umydy, ýaşaýyş, nähili ýaşaýyşy ýok. Şeýle birini alyp, oňa şeýle bir uly, ösen ýurtda, gowy ýaşaýyş üçin yeňil bolan bir ýurtda ähli zadyny berip oňa bu söýgüni, bu mehri berdiler. Munyň bilen bilelikde ol gyz ýanky maşgalanyň miras düşerleriniň biri boldy. Bu nähili beýik zat. Hudaý da bizi şeýle günäden çykaryp, biziň her birimize şeýle uly bereketler berdi. Indi bu gyz
yankı ulu merhemete eye olan kız geçmişini de yatlaya, ol yurdun çağılarının nähililigini yatlaya. Ama onu Hudaý nire getirdi. Bu maşgala ona näme zatlar berdi. Yankı kızcağızın yüreği hemişe minnettarlıktan dolu bolýar. Çünkü ol bilýär nähili merhemete eye bolanlygyny. Biz de şoň ýaly. Günäli durmuşdan çıktık. Hudaý bize täze ýaşaýyş berdi. Sen menin oğlum, kızım deyip bizi bağrına bastı. Ve bizi bereketledi. Bizim durmuşumuz Hudaýa iman edenden soň her gün gowlaşyp barýar. Biz beýle merhemeti ret edip bilmeriz ve Hudaýa bolan şükürümüz, minnettarlygymız yüregimizden dolup taşýar. Emma şu yerde bir oğulluğa alınmağın yine bir şerti de var doganlar. Yankı kızcağız täze maşgalaga, oğulluğa, kızlığa alındı. Perzent edip, miras düşer edip onu aldılar. Yankı kızcağız täzeden dil öğrendi, däp desturlary öğrendi, ol yurdun kada kanunlaryny öğrendi, ol maşgalanın berýän terbiýesini kabul etmeli boldy, terbiýelenmeli boldy. Ve şeýle jogapkärçilik de her bir oğulluğa, perzentlige alınan her bir adımda bolýandyr. Bizim iman hayatımızda, iman durmuşumuzda şeyledir. Biz günäli endikleri, günäli ýaşaýyşda ýaşadyk, günäli häsiýetleri, günäli durmuşdaky özümüzün günäli gymmatlyklarymız, özümüzün günäli pikirlerimiz, umuman aýdan wagtynda garankylyk dünýäsinden bize Hudaý ýagtylyk padşalygyna, öz padşalygyna getirip, perzendim diýip, miras düşerim diýip bize at berdi. Bizden Hudaýyň talap edýän zady da edil şeýle. Biz Hudaýyň kada kanunlaryny, Hudaýyň sözüni, Hudaýyň islegini, Hudaýyň ýaşaýyşdaky goýan düzgünlerini, ähli bu ýagtylyk padşasynyň padşalygyndaky kada kanunlary öwrenmek we olar bilen ýaşamaga borçludyrys. Oğulluğa alınmagyň, ýagny miras düşer bolmagyň ýeketek şerti indi garankylyk dünýäsine meňzemen täze padşalygyň raýatlary bolduk, perzendi bolduk, miras düşeri bolduk. Täze Hudaýyň padşalygynyň düzgünleri bizim yüregimize siňmeli, aklımıza, pikirlerimize siňmeli, bizim hereketlerimize, häsiýetlerimize siňmeli. Biz Hudaýyň padşalygynyň raýatlary. Hudaýyň padşalygy dogly entek yer ýüzüne gelmedi. Hudaýyň padşalygy dünýäniň soňunda doglulygyna yer ýüzüne geler. Emma biz halas olup Hudaýa iman eden adamlar bu padşalykda iman eden günümüzden başlap biz indi dünýäniň kada kanunlaryna, düzgünlerine däl de Hudaýyň padşalygynyň kada kanunlaryna we düzgünlerine eýerip ýaşamaga başlaýas. Hudaýyň bakyatdaky dowam etjek padşalygynyň düzgünlerinde eýýän bu günäli durmuşda ýaşap başlaýarys. Köp adamlar ýalňyşýar. Bolýa bu dünýäde halas boldum, Hudaýy tanadım, iman etdim. Bu dünýäde dünýäniň kada kanunlaryna göre ýaşaýyn. Ölümden soň Hudaýyň padşalygynda ýaşamaga başlaryn. Ýok. Hudaýyň padşalygynda şu günden, oğulluğa alınan gününden başlap ýaşap başlamalysyň. Mattanyň hoş habary 25-nji babda 32-nji 34-nji ayatlarında şeýle bu sözler bahs edin. Ähli milletler dünýäniň soňunda. Ähli milletler onun huzuruna ýygnanarlar. Çopanyň goýunlary geçilerden saýlaşýaly, ol hem olary biri-birinden saýlar. Goýunlary sagynda, geçileri hem solunda goýar. Onsoň padşa sagındaklara şeýle diýer: "Ey atamyň ýalkanlary, gelin de dünýä yaradylandan bäri sizin üçin taýýarlanan padşalygy miras alın." Hudaý gelip özüninkiler bilen özüninki däl, özüne degişliler we özüne degişli dälleri biri-birinden aýrýar. Olary şu misalyň üstünde goýunlary geçilerden aýryşýaly diýär çopanyň. Seredin sagındaklara, ýagny goýunlara, geçilere däl goýunlara, sagındaklara: "Ey atamyň ýalkanlary, gelin dünýä yaradylandan bäri sizin üçin taýýarlanan padşalygymy miras alın." Bu bize degişli sözler, bizim üçin aýdylan. Gadyrly illeşler.
Gelin hazır yine Ayanlık kitabından bu fikri devam ettirelim. Ayanlık kitabının 21. babının 1-8. ayetlerinde biz Hudaýyň padşalygynyň dolu ayan boluşu barada görýäris, okaýarys. Bu nähili bolup geçer. Gelin seredelin. Çünkü iman eden Hudaýyň perzentleri bunu öz gözleri bilen görerler. Onsoň men täze gök bilen täze yer gördüm. Çünkü önkü gök ve yer ayrılıptı. Indi hiç bir deniz hem yoktu. Men mukaddes şäheri, täze Ýerusalemi gördüm. Ol gökten Hudaýyň huzurundan inip gelýärdi. Täze Ýerusalim, öýlenýän yigit üçin bezenip, beslenip gelýän geline meňzeýärdi. Men tagtdan batly bir sesin şeýle diýänini eşitdim. Hudaýyň meskeni indi insanlaryň arasyndadyr. Ol indi insanlaryň arasynda mesken tutar. Olar onuň halky bolar, ol hem olar bilen bolup olaryň Hudaýy bolar. Ol öz halkynyň gözleriniň her bir ýaşyny süpürer. Indi ne ölüm, ne de ýas, ne agy, ne de agyr bolar. Çünkü önkü zatlar geçip gitti. Tagta oturan, ine ähli zady täzeleýärin diýdi. Soňra maňa bulary ýaz, sebäbi bu sözler ygtybarly we çyndyr diýdi. Ol maňa ýene de şeýle diýdi. Amala açtı. Alfa ve omega, başlangıç ve son mendirin. Men susana ýaşaýyş suwunyň göz başyndan mut içirerin. Yeňen ine bularyň baryny miras alar. Men onuň Hudaýy bolaryn, ol hem meniň perzendim bolar. Emma gorkagyň, imansyzyň, kezzabyň, ganhoryň, zynahoryň, jadygoýyň, butparazyň ve hemme yalançylaryň ählisiniň paýy yan kükürtlü ot kölüne düşer. İkinci ölüm ine budur diye. Gadyrly doganlar, dünýäniň soňunda bolup geçjek zady Hudaý ayanlyk bilen Yahya şägirdine görkezýär. Gören zatlaryň ählisini ýaz diye. Seredin gökten şeýle bezenen geliniň aşağı inişi ýaly gökten bir inýän täze şäher, mukaddes Ýerusalim şäheri, ýagny cennet Hudaýyň padşalygy dolulugyna yere inip gelýänligini gördüm diye. Batly ses bilen Hudaý, indi men insanlaryň arasynda bolaryn, olar meniň halkym, men olaryň Hudaýy bolaryn diye. Yankı gökten inen şäher, täze Ýerusalim, täze gök ve täze yer yaradaryn diye. Köne zatlar bu dünýäniň ähli, bu dünýädäki bar olan zatlar ýanyp ýok bolar. Täze yer, täze asman dörediler. Bütün Hudaýyň çağalary ve perzentleri şol täze Hudaýyň padşalygyny miras alarlar. Ol şäherde Edil Eren bagynda bolşýaly adamzadyň hiç bir mätäçligi, hiç bir zada mätäçligi bolmaýar. Çünkü Hudaýyň huzurunda, Hudaý bilen bilelikde ýaşarlar. Yine de ol ýerde näme zatlar bolýar seredin. Indi köne zatlaryň ählisi geçti. Ähli zady düýbünden täzeleýärin diýip Hudaý şu ýerde söz berýär. Ol öz perzentleriniň, öz halkynyň gözleriniň her bir göz ýaşyny süpürer. Indi ne ölüm, ne ýas, ne agy, ne de agyr bolar. Çünkü önkü zatlaryň bary geçip gitdi. Ine ähli zat täzelendi. Diňe bir biziň maddi, iýjek işjegimiz, ýaşajak yerimiz, bu yetmezçiligimiz de olmaýar. Bular artygy bilen dolup taşýar. Ýene onuň üstesine günä de aradan aýrylýar. Ölüm, göz ýaşlar, aýralyk, yekelik, yine näme bar, keselçilik, bütün bu näletler de bizim üstümizden aýrylýar. Biz Hudaýyň padşalygynda bu zatlary, baky ýaşaýyşy, hiç bir agyr göz ýaşlaryň bolmayan ýaşaýyşyny Hudaýdan miras alarys. Diňe seredin. Yeňenler muny miras alar. Ähli adamlar däl. Yeňenler muny miras alar. Yeňenler bular kim doganlar? Yeňenler bu biz. Häzir men düşündirenin size. Nädip biz yeňenler bolýarys?
Biz bu dünyada Hudaýyň padşalygyny tanadyk. Hudaýyň perzentleri bolduk. Bu günäli dünyada ýaşaýarys. Bu günäli dünýä bize öz günäli höweslerini hödürleýär. Emma bu günäli garankylyk dünýäde Hudaýyň ýagtylygy bilen ýaşaýarys. Bu dünýäniň hödürleýän keýpi sapasyny, bu dünýäniň hödürleýän ýalanyny, bu dünýäniň hödürleýän azgynlygyny, bu dünýäniň hödürleýän baýlygyny, bu dünýäniň hödürleýän ähli zadyny, göz islegini, ten islegini, ýaşaýyş tekebbürligini ýeňip bu dünýäde, dünýäniň soňuna çenli, dünýäniň hödürleýän zatlary düýbinden ret edip ýaşaýan adamlar, bu dünýäni ýeňen adamlar. Çünki biz İsa'nın aydan sözlerine seredin. Siz bu dünýäden däldiňiz. Ben bu dünýäden sizi saýlap seçdim. Şonuň üçin bu dünýä size ýigrenýär diýär. Biz bu dünýäde ýaşaýarys, emma bu dünýäden däldiriz. Bu dünýäniň hödür eden ähli zatlaryny ret edip ýeňip, soňuna çenli Hudaýa wepaly bolup ýaşaýan adamlar bu Hudaýyň perzentleridir. Hudaýyň perzentleri baky ýaşaýyşy, gökden inen täze Ýerusalimy, cennetdäki ýaşaýyşy, Hudaýyň bütün bar olan, eýe olan mal mülkine we baýlygyna, bütün barlygyna miras düşer bolarys. Siz eýýän meniň miras düşerlerim diýip Hudaý bize aýdýar. Ine biz ýeňenler muny Hudaýdan miras aldyk. Emma aýadyň soňuna seredin. Emma gorkagyň, imansyzyň, kezzabyň, ganhoruň, zynahoruň, jadygöýüň, butparazyň we hemme yalançylaryň ählisiniň paýy ýan-ýan kükürtlü ot, köli. İkinci ölüm ine budur. Bu dünýäde seredin aýla Hudaý goýunlary geçilerden saýlan wagtynda näme zatlara esaslanyp saýlaýar. Hudaýyň perzentleri bu aşakda aýdylan ähli günäleri ýeňen adamlar. Olar hiç bir zatdan gorkmaýarlar. Bu dünýäniň haýwatyndan, bu dünýäniň salyan hopundan gorkmaýarlar. Olar Hudaýdan gorkýarlar. Olar Hudaýyň padşalygynyň düzgünlerine göre ýaşamakdan gorkmaýarlar. Olar bu dünýädäki bar olan ýanky ady agzalan günälerin hiç birine özüni ýeňdirmeýärler. Çünki dünýäde bu günäleri edýän adamlar bu günälerden lezzet alıp ýaşaýarlar. Bu günäleri söýüp bu günälerin içinde ýaşaýarlar. Bu adamlaryň aljak mirasy olaryň paýy diýe, ählisiniň paýy ýan-ýan kükürtlü ot köli. Ine olaryň hak eden, olaryň gazanan zady, olaryň paýy budur. Emma bizim paýymyz has ýaxşy bir yer. Hudaýyň diýe özüni söýýänler üçin taýýarlan cennetini ne göz görendir, ne kulak eşidendir, ne de adamzadyň ýüregi diye arzu hyýal edendir. Demek ki adamın aň düşüncesinden, adamın gözü görüp kulağı eşiden zatlarından has beýik bir zat. Adamı seredin gözü gören zadyny, kulağı bilen eşiden zadyny ýüregi hyýal edip biler. Mende de bolsa şu maşynyň, ya mende de bolsa şu öýden, mende de şeýle pulum köp bolsa, mende de şu egin eşik bolsa, adam gözü gören zady hyýal edip bilýär. Emma Hudaýyň bizim üçin taýýarlan cennetini ne göz görendir, ne kulak eşidendir, ne de adamın akıl düşüncesi, ýüregi arzu hyýal edip bilýändir. Demek ki adamın aň düşüncesinden has beýik olan mirasy İsa Mesih öz perzentlerine berjekdigini bize bu yerde wada berýär. Ýeňenler bu dünýäniň günäsini we lezzetlerini, ähli bu dünýäniň hödürleýän zatlaryny ýeňen adamlar Hudaýyň padşalygyna miras düşer bolarlar ve Hudaý bilen baky täze Ýerusalimde, cennetde ýaşarlar. Goý biziň her birimize soňuna çenli bu dünýäniň hödürleýän zatlaryny ýeňmege Odraty üçli Hudaýymyz güç versin, mukaddes ruhun gücü bilen muny edeli. Ve geleceğimiz Hudaýyň huzuru bolsun. Goý Hudaý size akbata versin.
Amin.